Aşgabatda Ukrainanın tagamlarının hepdeligi başlady. Ukrainanın Türkmenistandaky adatdan daşary we dol ıhtiyarly ilçisi Viktor Maykynyň gatnaşmagyna alınıp barılan dawara diplomatik wekilhanalarynyň wekilleri gatnaşdy. Milli tagamlar wekilleri Ukrainanyň aşganasynyň taýýarlanyş usuly boýunça hödürlendi. Ukrainanyň tagamlarynyň hepdeligini Ukrainanyň medeniýetini açyp görkezmegi wagtda täze sahypany açjakdygyny, şeýle hem dostlukly Türkmenistan bilen Ukrainanyň medeni gatnaşyklaryny pugtalandyrjakdygyny ynanýan. Ukraina и Туркменистан. Dawara gatnaşan mehmanlar UNESCO-nyň milli mirasynyň sanawyny orun alan boş tagamny datmak mümkinçiligine eýe boldular. Aşgabatda geçirilen Ukrainanyň tagamlarynyň hepdeligi 22 dekabra çenli dowam eder.